Sen aydıma başlamakan öň tans çekenin. Bir kıyın günden bir baştan geçiren adam köp yıllar yana kenara. Aydım aydasım eleysem aytdy sen aydım aydy bilýärmi dip adam perwan kalmaraftan pata alıp halifam hükmünü köp datlar öğretti. Bu sorağa çynyň bilen jogap bermelidir. Toya näçe gidýän am? Çileşke bolsa, ýagny pritsep bolsa, toy kabul edersiň, baryp sowuk gaýdarsyňmy? Kıyın soraw ýaman. Rahima soňky wagtlar bir balnoy bir temalaryň biri göçürlen aydymlar. Seňem göçürlen aydymlaryň bar. Hemmeňe salam. Online gepleşigimize hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşigimizde ýa-ni bilişiňiz ýaly Rahim Gurbanow mehman bolýar. Uyan canım, mehribanım, sen barında yaşayarım. Bakışları tamamen beraber, in ormanı gülüm için sana ver. O Leyla, şu Leyla, aklım almış o Leyla. Yaşlarımda balık içirin teneyim. Tüveleydi alıp gitti gayrıyımı. Ve Rahim Gurbanow'a beren sorularyň içine faýladyk, seçdik, iň gowlaryny aldyk we şeýlelik bilen gepleşigimize başlaýar, köp uzağa çekmeýär. Assalamu alaikum. Wa aleykümesselam. Rajan Gowum Rahim ağa. Dinäýli gowmy içerliňiz jan salky. Şükür. Ýaşy ýuwaş hereketde. Gowum janyň sagmy? Sunugat näde hereketler? Gowy da şükür. Dinäýdi. Tüýle. Birinji bilen Rahim ağa, mejetim adynyň köp minnetdarlygyny bildirsim gelýär. Gepimizi ýykmadyň, sözümize ýok diýmediň, geldiň mehmanymyz boldyň. We köp uzağa çekmen, gün gepleşige başlaýar. Sağ ol. Menem size sağ olsun aýtdym çağıranda, syýlap çağıranda ýatdan köp minnetdarlyk bilýär. Mejetime sana Döwranjana aýratdy minnetdarlyk bilýär. Başladykmy onda ağa? Başlaly. İlki bilen bir özüň barada aýdyp berseň biografiýany. Biografiýam doglugyň wagtymy aýtdy. Özüm 1986-njy ýyl aprel aýynyň 6-syna Mars şäherine dünýä indim. Ene şu wagt edil danman men gytgıjylar aýtmaly men istori udak bolup gitdi. Şonja gytgıjy da aýtyp bereýin. Özüm Hudaýa şükür maskaraly. Maskaramyzda Hudaýa şükür 3 sen gyýdymma. 3 sen jakke. Olaryň maatlar näme? Birini ulusynyň olymydyň adyna Ejemjanyň adyna neçe gullakdyk. Ikinjiň ady Aýna, üçinjiň Nurana. Tüýle. 2009-njy ýylda ýanlanýan telewizýanyň baş baýryny ýeti boldum. 2012-njy ýylda Altyn Asr telewizýanyň dynjyryny aldym. Şaher paýnalyk Hudaýa şükür. Şu adam Türkmen Döwlet Media Institutynyň 5-nji ýyl talyby, Sähel Şewatyny tamamlayan okuwmy etip boldy. Ay tüýle. Maşgalaň barada kysgaça aýtdyň ine şu gepleşigimize başlamaka, gepleşige bir girmeden ozal şeýle zatlar bar da. Sen aydyma başlamakan öň tans çekenin, tans bilen gyzyklanýan, tans bilen meşgullanýar ekenin. Şu arada kysgaça aýtyp geçdim. Margian medeniyet köşkünü tans şol işledim men. Soň näle gaýdyn? Gullukdan elimdäni Margian medeniyet köşkünde Margian halk tans topany tans etdim. Şu tansçı döwrümizde özüm gitara çalýardym men. Ondan şu bir çäre geçirildiň konsertde bir aýdymçy gerek boldy. Ondan menim ýolbaşçymyň ýanyna baryp şularga aýdym aýtjak diýdim. Aýdym aýdasym eleýsem aýtdy sen aýdym aýdy bilýärmi diýip adam düşünmedi başda. Ondan maňa bir şert toýdular. Eger de diýdi 3-üniň içinde özüň heň tapyp diýdi go goşkyn aýdym edip gelseň, ondan şu çärede konsertde biz aýdym aýtdyrjak diýdiler. Ondan menem direte gidip goşky tapdyk. Arslan diýip doğa solunmady wa şolary oturup Arslan Mammadov bile oturup pianinoda menem gitarany heň tapyp bir aýdym çykardyk. Şu aýdym bilen konserde çağırdylar. Nisiben çek, barınca konsertde. Ol aýdymy bir uğruna ol gitdi da, rodi.
Olaydım sen emeşten belki dinleyicilerime emeştenler. Barınca aydımım. Gözlerden ağayın aydımım. Seyanime gözlerinden ağayın. Özgürlüğüm kamin demeyen Ödgölün kamin demeyen sevimi. An şolaydım dörü şeyle oldu. Hiç zavadın içinde tapma, hen tapmalı oldu da şonu aydın ettik de. Ondan tanışıldıktan aydın şol gittim. Ona aydınçı gowy tansdan aydyma geçtin ýöne. Aydyma bolan höwesün haçana dörap başlady. Näçe ýaşlarynda eýen sen aýnesip bolsa men aydınçy bolaryn diýen bir pikiriň bar, arzuwuň bardy. Rodi, yaman gowy soraw berdin. Sizin öň gepleşiklerini dinleýän Rodi. Şu sorawlar bersediler diýen sorawňyz barmy diýip soýuzlanýan köp bagşlary men eýderleýän media tamany gatgo eýderleýär maşgalan bol görýär. Gowy gepleşikler taýýanýar. Oğlan adam tüwelemi. Sağ ol. Bambiçki klip bilen hep döwranjy. Ana gowy şeýdi. Indi aydın sada bolan höwes mende keçilik döwrüne başlady. Ene öýümizde men aydın şolup hiç mi pikirine de gelmeýärdi. Ýöne ödüm öýde duta çalyp görýärdim. Ýöne iň başda aydın sada bolan höwes Akş Saparow, Akmam Saparow şu wagtlar hatam bir popularny, şu adam tüwelimi popularny galan ok ýöne şu döwürler hatam iň söýülip dinlenýän başlan berdi. Ama men öýümde, men komdumda Akş Saparow hemme suratlar durýardy. Bir de surat bol men degenlerjek bolsa kakam pahyr. Şu suratyny akelip berýärdi plakatyny. Ama ağayt galyp berdiler, o atlar ağayt gelip diýetdi. Menem şo gyýyr aydym aýdyp berýärdi. Men aydyn şolaryny öýdüp ýa aydyn şolaj ýa o kowatnamadym. Adam günlen bir gününde men uzawrak jogap berýänler bolýanlar. Günlen bir gününde Akş Saparow Margiana konsertler mene gelipdirdi. Habary boldy. Adam kakamam şol meni alkydan ýadymyşa çykdym da. Bardyk ko biz giýir bilmedik. Adam kaka men gynarma jo kolp takkaly bir adam ýok. Mene şu Akş Saparow diýip görkede menem onu ýatdan bilýän suratyny öp berni. Adam şu wat şola kitçikler o çağa o ýüz nur koýurtdyr ne Akş däl Akş öýkünmedin diýip ýa. Şu derejede gowy bolýardym Akş Saparow. Aýdym söýýärdim. Adam kalendary wat bilýän bolsaň eňine gojoklap, oğlanç gyjaz gojoklap şonu kalendar çykdy. Bolýan şu kalendar alanda şonam gawan ýadym da şu Akş başga ýeri joklar, men joklatym belýär diýip. O derece. Görmek arzuwymdy diýip kiçiklikden. Ondan şu aydym zada şonu aydym dinlemek, aydym gyýyryp berýärdim. Ýöne aydyn şolaryny öýdüp, ýöne köp bagşlar aýtdy, kiçiklikden dutar çalym ýa toýlara çykýardym. Men dogrudan aydyn toýada çykanmaktym. Hatta mektepde urna klas başlamam aýdar, mektepde de aydym okdum men dogry aýtsam. İçimde taklaýardym da. Öýe baryp hinlenýärdim, gyýyrýardym. Ondan ağam Yusuf ilki bizde maşgalamda gitara çalýardy. Gitara çalyp goýup gitarany illek görýän şu eline seredip nähile kereket etdiýär görýän gitdiýär oluny idinden barlak görýän ödüm. Anam dowatlyny bir gitara çalýar, mekanik bir dowatlymy da bolan ojony baryp gitara çalyp ilip kakak gördüm da elim alyp gitarany bolan gitarada çalyp dur. Hudaý tarapy. Şeýank diýjek bolýan zadym, aýdym sa şonu bir gitara çalyp uruduk. Bir aydymsada gelen döwrüm ul ýaşdan hazam aydymçylyga geçip urudum men. Wara kiçiklikde aydymçylykka ýöne öýde höwet edip aýtdym. Höwet edýädiň ýöne hiç pikiriň ýokdy bu derejeye gelen. Ana, Halipan kim ha? Halipam Instagramda da goýanlar birinji patan almak nisip etdini. Pelwan Halmurasowdan pata alym. Olam öz toýumda. Men mehmanlar bayraş toýda borup hiç toýda edip görmedik adam etjek toýda. Bu ýa-da şöyle öýüne ýolunda ömrümde hiç edip görmedik adam gazi. Pata cemaat bolýar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanir-rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim ve'd-dâllîn. Allah ýardım üçin peygamberler melekler aşyraky bağlan bazan ýollar. Anda pinaşdyk.
Men nedi şu ömrümde hiç wagt etmediklerim, hiç toy etmediklerim sana AK Parti verecek deyip elbette men istoriýamda gördüğüm lentamda bardır. Parti alýan yerim Perwan Kalmarovdan parti alıp Halipa hükmünü köp datlara öğretti. Oňa da duşanmyň näme sebäpleri, olam ýaman gydykly interesni bir priključenje olup geçdi-de. Gelin şunu kel diýelim. Sen şu wada özüňem diýen AK Party'da berdi diýen, Halipa amam diýen ýöne sen Perwanyň stilinde aýdymaýdan ok ýa Perwanyň aýdymlaryny aýdan ok. Ine men gowy ýaman gowy soraw boldy. Ine Perwan jana men ýaman kapýr etdim-de. Öýkün meni gaty şeyler bir ýerde şeyler sluçy boldy da, rody. Bizde marda peşanaly ýetramyz, başama toýa bardyk goly oturtdyrin, iýüç oturtdyk şeýle aýdym aýtdym, o adam Perwanyň ikinji, üçünji zapysynda kasetaty bardy, o atlar görülmeýärdi. Perwanyň akça maykaly, ýaşky gitaristler üçin surat bardy. Ondan diň aýdymlar ýaýrady. Şo wagt aýdym aýdyp gelende dostum agaz, bu kim diýenne şu Perwan idi, onanyp şoda saçak ýazyp kawly denýerlerim boldy da Perwanyň adyny oturup. Ondan Perwany duşmak nesip etdim. Ondan günlen bir gününde dost olan öýüne Türkak gapdym bir goňşy elde aýtdy, şuň bir de Perwan ile oturmany Perwan ile diýdi. Menim şonu göräýin ýanyny görsem bolýar, arzu etdim. Şeyler arzu etdim de Perwan ýanyna görübilsem bolýar diýip bol Perwan hakykatdan şo jaga girip gelýär bilen begenip oturduk bilen gydyklarny şey dip bir adamyň jynalşýanlarda atlaşdyk Perwan jany. Noň ýanky eýtsen beýle ol ýaştaýna şeyler agalmaly, aýdymy şey etmeli. Onu ýemenden toýak etdi. Birinji konsertlerine men çykyş etdirdi. Öz şo gözlerinden aňyň aýdymym maty şo wagtlar. Ondan şonda Perwan gösterdim başardan diýdi, öz ýolunda aýtjak boldy. Halipalaryň içinde köp bagyşlar gatdylar da halipalar Rahimjan diýdi, şu aýdym-aýdymda diýdi, aýdarsyň edil Perwan boldy, edil plan boldy diýdiler, ýani özüň bolup bilmeýän diýdi. Şoň üçin diýdi, aýdymda näme bar eken men köp zatda sözlerine manis köp sözü, maslahat berenlerine. Ne diýeli? Öz ýoluny tap diýenlerine mysal üçin näme mysal üçin täze başlayan aýdymçylary bardyr. Sen şu gepleşiň üstünden maslahatymyz bize ýarar şol olanlara. Ine mysal üçin diýeli, sizem diýänsiňiz, jeýti, ine halipalar aýtdy, köprak dinle sen ýa, halipalar dinle diýerler ha. Ana oturup pikir edýäňde näme üçin dinlemeli, dinleýän näme polýaka. Şoň dinlemäň syryny aýtjak men şu taýda siz üçin. Goý şonu oglanlara öwrensinler. Ine mysal üçin men şonu özümde praktikamda geçip öwrendim. Ýanky diýeli dinlämizde ýanglanýaram telewizionda başda gatnaşamda men 2 dakikalyk gaýtdym, meňi bilmän aýtdym. Şonu 6 ýyl halk aýdym ýerine etiremde. Şonu köprak dinle halipalar dinlep maslahat berdiler. Şonu ene Hacı Yazma Medufoň aýtysy bar da ene haso ne altyn ýer galýan ýer bar da hasom hasfer 18-19 ýaşynda gül ýakasy talla gaşly ýellerimde çakyp etdi diýe ýellerimde diýe şo taýyn almak kyn bolýardy. Menim edibinem okdum şonu, başaramak. Ondan oturup pikirlem Saky jep bar halipamyň aýdyşyny dinläp gördüm. Şo taýyn näde bolýar şol? Ýellarimde çakyp etdi diýe ol şol maňa aňsat boldy şol. Beýlelerini Hacı Yazma Medufoň geldi aýtdym, şo taýynam Saky jep bar halipamyň ana şoň üçin dinle diýilýär. Şol şo taýyn näde bolany saňa gowy oturýar sesiňe ana şo zatlar, şo maslahat. Ine ýanky diýjek bolan soraw, näçe öýkünem ok, men ine ýanky aksapar fan aýdymdan gowurýan. Perwan Kalmarowyň aýdymdan gowurup şol gowurýan bagyşlam aýdymdan aýdyp hertinden bir açyk goýýan. Aýdymdan inserten gyýrýan ýerine ýani Halipalaryň hemmeden öýde owa tüjülüklerini goşýan başladymdan. Rahima bilýänsiň biziň himayatkarymyz Ýeni Kapydaky Fiçgawy türkmen tagamlarymyz. Inniki soraman, eger aýdymçy bolmadyk bolsaň, bagyşy bolmadyk bolsaň, haýfkär saýlardyň kim bolmak islerdiň?
Yaman gowy sora berdin. Men sen has gowurundadan gepleşiňizde soraňy hiç taýynyp görmän şowa sora beren ekeniňiz. Men şonu şaýady boldum. Berekellah. Onuň kıyın soralaryň gawatdylar diýdim. Men şu soragy hakykatdanam kıyın sora yaman. Awa. Jesi yaman kıyın sora bara. Doğru, maýdan şo sora berdim, bek görmendim bara. Bravo. Jowap kıyın sora berdim. Da. Bilmedim eyvah. Mysal şin diýeli, şo tansçy karýeraň bilen dowam edip bilirdiňmi? Jok, tans karýera dowam etip bilmedim. Ol näle bolýa? Onda ol şeýle ganyň gyzyp duran wagty tans oýnap saňa hezil gyzykly boldy. Şonky ýaly bolýarmy? Köpçülüge girmek maksat bilen köpçülügi görmek, işti bir ýerde işläp gazanç etmek maksady bilen. Hemem bir görýän şo taýda da sunuwatyň biraz bada medeniýete ýertirse, şo diýmek şo medeniýete has edip ýakyn görýän sunuwaty. Aýdymdan başga nämeler bilen gyzyklanýan? Hobbiň näme? Aýdymdan başga gowurýan kärim näme? Aýsam daşymdan gülkünjen durýan, men sport ýaman gowurýan. Suwda yüzmän gowurýan, at çapman gowurýan, daş götürmän gowurýan. At çapman gowurýanyny gördüm o. Mediatymda da bar bir videosunda at çapýan ýeriň bar. O videodan goýup geçdiler o. Bedew çapman ýaman gowurýan bedewim men. Halk aýdymlary bilen araň näli? Halk aýdymlaryny aýdýan, sebäbi köpçüligi baranda sen aýdymçy bagyşy bolanda her ýylak uly ýaşly adamlar çykýar. Şonu halk aýdym aýdyp berdiňinde sen aýdymçy bolanyna durmaly, ony bilenmek diýip. Şoň üçin halk aýdymlary aýdýan. Gellik gowy soralım birine. Toy üçin gidip görmedik welaýatyň barmy? Gidip toyda çykyş etmedik welaýatym ba, olam Balkan welaýatyna çykyş etip görmedim. Birim Bayko şeýle sora beripdir. Aýdymçylar täze aýdym çykarýar we baha berin diýär. Men hem oňa däl diýsem blok edýärler. Sen hem şey derdiňmi diýär. Senden soraýar. Men şondan blok etmezdim. Sonra berdim. Niýersin bolanok sen üçin. Tanqid aslında gowur zat. Men köplenç kommentarlarda ýazanlar men sonra gepleşýän. Ha, sonra ýani näme niýet ýaramat sana. Egerde şo diýen adamy pikiri hakykatdan bolsa, men dogrudan boýnum alýan. Şo taýyzy şeýle bolaýtdylar. Ha, belkem dogry ýalňyşlyk aýtsalar, ýüzüňe ýalňyş aýtsalar gowurýan men. Ýöne köp adam aýdanny köpçülikde maksat etmek bilen maksat edýän aýdan adamlara mada gynasam. Şoň üçin şol adamlar bilen gepleşýän. Onsoň ýanky diliňe düşünmesen soň bir de söwüş oturup göňüne deşende blog edip aýryp goýurýar. Beş varmak deňdäle. Ha o. Bu sora oçunyň bilen jogap bermelidir. Toya näçe gidýän am? Değişen jogap ber oturma, değişen birazcık. Yani hem de şunu jogap ber otur. Değişen diýdim, jogap ber oturma bu sora. Bu sora her hilekler. Elbette. Şu at gepleşik başlandan beri ne şu adı çeli yılgıryan. Oh. No. Yılgırmak endikmi ya özün aslında şeyle şadyan mı? Ne şöyle var. Bildin yaman gowy soralar berýänler ody. Sen wara şu hakykatdan sora berseler diýen sora berýän şu wagt. Praktikanda özüň görürsiň. Ýöne şonu ulanyp görşi diýen sözümi size maslahat bolar. Dostum wadyr köp ýyllar ýan, köp bilýän dostum bagat içinde. Barawa. Şoň içinde bir kıyın günden bir baştan geçiren adam köp ýyllar ýan ekenler. Her bir ýeten görýänlerni begenýän. Hatta şu wagt şu studiýa çağırıp gepleşke oturmada begenýän. Şu täsin studiýaň ýetler, guramaçylyk gurnap, taýynap, şoňa da begenýän men. Şondan ýyllar ýan men ara. Şo
Yan diyecek olan söyledim şu köp yıllar yani adamın içinde ullakan yarazıyor var adam son köp yıllar başlayan eken. Şoma beğenip yıldır yani. Bu Seni haysaydımın tanımal ettim. hat banıcı tanımal eden aydım yani. Şu gözlerinden anlayın aydım. Yani me gözlerinden anlayın aydım. Hat köpçülüğe yaramana. Kömür etti. Ona şey delim am, şu aydımını mı ya özün in goýan aydımını bize hinlep bersen, dem ağlalarımız bilen, muştaklarını bilen dinlesek. Men size bir aydym aýyp beren, şu gitarada, şu içim tanwatam hinlenmän goýan, elbetde dinlejilerim goýanlar. Hayt aydymdyň häzir aydym aydymdy. Öz aydym derler, şol aýdyan aydymym men şonda aýdyp bereýin, bolýar. Dostlar gülüm aklıma bugün yine gelenler gitmedi bağlan gözler belki yada salanlar şol gözlerine delmenem gıyız gözlerin canım alanlar dolanmanın örülmenin bana yine ailelen şol gözlerine delmenem gıyız gözlerin canım alanlar dolanmanın örülmenin bana yine ailelem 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 ayağına taylelem dolanmanın örülmenin bana yine ailelem bugün senin yaştayım onu kodun doluğu şu dünya inesin aydan yere yol vurup ola yaylı geceler şu neyde kalgı dolanmanın örülmenin bana yine ailelem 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 ayağını taylelem dolanmanın örülmenin bana yine ailelem Gitaranı çalan elim ince dilin koçanlar sen oranda şu özlerim yağmaraların seçenler ağla gönüm anca gönüm seninle duran geçenler dolanmanın örülmenin bana yine ailelem ağla gönüm anca gönüm seninle duran geçenler dolanmanın örülmenin bana yine ailelem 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 ayağına taylelem dolanmanın örülmenin bana yine ailelem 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 ayağına taylelem dolanmanın örülmenin bana yine ailelem. Şuraydım hinlenmän gowy. Ay sağ ol. Ağlına, ellerine sağlık olsun. Bizim yaş bağışlarımızdan kimi söyüp dinleyen, kimi halap dinleyen aydımçılarımızdan, bağışlarımızdan. Telefonda dinläp yaş tanalyp başlayan aydımçılarımızdan ha. Diýen tanalyp başlan däl, diýeli 10 ýyl töwerek. Häzir we 10 ýyl töwerek. Gowtaro. Halian dinlemän halian misal üçin aýdaly Hemra Recep'in aydymdan gowurýan dinlemäni toyda kaýdylan aydymlaram gowurýan aydymlaryny Hemra aydymdan gowurýan. Ene yaş aydymçy tesini gowurýany mekan şaruly funksiýasyny gowurýan aydym aýtşyny gowurýan. Hatta bu jillikde de tesini jaň goýan. Köp aýor 4-5 tane olany gowurýan aydymdan bar. Halipalardan köp ýanky halipalarymyň aýdan aydymlaryny hemmen gowurýan. Derler geçen aydymçylygyny. Halipalar ağlak geçdi. Olar gowurýan dinlemäni. Garadyk kän aydymçylyk dinleýän aydymlarymyň içinden hal ýany Kiçiken mektepde diýeli o wagtda diýeli
Lakamın badyma. Lakam yok. Yine şu gullukta da yoktu lakam. Yok ha, rahhi mahhi yok ha o zatlar. Oğlum dostum garında bad bolin ayını. Oğlum Valla geçti ya. ayda mi? Yok, halamasan aytma hökman değil. Böyle. Şeyle diyelim. Özüňde halamayan häsiýetiň barmy? Halımın häsiýetim bar. Özümde bir käwaçyk ara bir gahajyň rak golaýanlar, köplenç diýerde ýöne ýylgyrt bir gahar edýän karaşyň atyp tory berýärler de. Hatda oğlanlarım alıp barjylan köpsen bar. Şu bir adam söz berip, "Hemek şeýim halamaýaly." Bir etjek diýip etmeseler, şonu halamak, ondan şonu diýen göni. Gaty ortada ýakyn dostuma da diýýänler. Hatta daima da dedmişti. Şola ula adam o şoňa da diýilýänler, dedi şeýt nämeler, awşa taý näçe şeýt diýen. Düşündüm. Nefer adam bu bir inçe sorallaryň birinde owa toya çağırsalar, çileşke bolsa, ýagny pritsep bolsa, toy kabul edersiň, barp sowuk gaýdarsyňmy? Sowuk gaýtýan, egerde şol toy soğuyan adam bir beledirek bolsa, şonu gatnaşýan adam beledirek bolsa gitýän. Bolmasa näçe? Yok, o da mesele yok. Mesele diňe çileşke bilen pritsepde diýeli. Giderim, çileşke da giderim. Ýöne ýankyýalak bir tanış adamdan bolsa. Gowa owalarda diýeli. Ine ştaýda bir nokat goýup geçesim gelýär. Bu bellek geçesim gelýär. Kä aýdymçylar, başlar aýdymçylar belli bolmadan ozal, tanymal bolmadan ozal. Birinja ýanky diýişimiz al, çeleşkeden başladylar. Pritsepden başladylar. Onuň tanymal boldular, belli boldular. Ve innem diýämişler, men pritsepde ýa çeleşkede toy soğumak, men toy kabul edemek diýmiş. Şular ýaly aýdymçylara näl seredýän? Bular ýaly aýdymçylara näl garaýan? Ene ýanky oly aýdymçylaryň sebäbi bolup bilýär. Rodi sebäbi näme şi nädir? Olar näde diýip bolmasa, ene bagşy bolup özüň çeleşke çykşedeňde o duýgundyň özüň bilýän. Hatda indi muzikandan bilmeýär. Sen näme şunu köp ýerde çeleşke çykşet duran bolsa köp adam bir ada bermek üçin hem gelýär ýa-da ýanlaryna. Onu şonu ololunyň kelle çydanok bilýärmi? Meni şoň üçin tanışym bolsa giderdim. Zat ýanynda durup bir ayap seni şeytleri, sen şoň toyun hazır beter şoğun top berýän. Egerde bir gelip kelläň ardyp ýa köp ne roliklarda var, bagyş aýdmaýt durur, aman aýt berädik kelede ýanyna. Ola ahlat edip içinden çıkarıp şu oturuny ahlat edip aýdmaýt berjek o daşyna gelip beni adar berýärler, şo ýakyn şoň üçin köp giden oğlunyň. Düşündüm ha, düşündüm. Vallahi. Rahima soňky wagtlar bir balnoy bir temalaryň biri göçürlen aýdymlar. Seňem göçürlen aýdymlaryň bar. Ve sen inni häzir 2020-nji ýylda göçürlen aýdymlara näl seretýän, näl garaýan? Ha, göçürlen aýdymlar bir sonra geljeğini bilýän, sonra görjeğini bilýän. Elbetde başta göçürlen aýdymlar näýlek bolýar? Ine aýdaly, misal üçin nesip bolsa göçürlen aýdym, nesip bolsa menden eşitmeýän nesip bolsa. Ya meňne göçürlen aýdymdan öz afterskaydyn känler giderlek görseňiz. Bilýän o. Hakykatdan özüm gitarada saýlan aýdym kän. Ýöne göçürlen aýdymdan bolsa men bir känler 3-4 sanykdyr bolsa. Olam näme üçin bir wada bir bizde aranjировщик saýdanyny tapmak kynrak, kiň tapmak diýen. Ýöne indi nesip bolsa hazam bir işleşen oğluny tapdyk. Adat Babaev diýip öz marly oğluny bileje kiň tapýas. Indi nesip bolsa taýna otyrt 2 tane gow aýdymyz bar. Klivinem düşüp bört şu wat. Duranjanyň aýtýaly nesip onuň Bambiç geçecek nesip bolsa. Nesip. Ana şonda nesip bolsa bir wada bar. Jeýtine çağda ýürä uranna ilki gaptana dogunjuna seredip ýürýär bilýärmi? Bir adyk. O taýda alyp ogurluk, başda ogurluk diýip ýanky şu öň gepleşiginde diňlemde batyr ogurluk däle göçürdüm diýdi, göçürmek diýdi. Ordan Makke'de göçürýän, şonu perwod etýän. Men aýdym dedim. Häzir aýtsalar Ulubek rahmetullahiň aýdymlaryny aýdýan men. Olam näme üçin?
Günden o Instagram'da özünden barıp 20 saparda hat ýazanda jogap ýazyp bildim şol adam bilen. Ömür dokkozun maňa da ruhsat berdi. Aýdyr men üçin idi. Öz lentana da oýdy men üçin bul bagyt dedi şu. Men berdi ýaňa tursa aýdymam diýip. Men şonu ruhsat alyp aýtdym aýdymda. Kıskasa sonra aýdýan. Men kidiýen ok. Men kawra bizde ever kawra diýilýär da haçan biriniň aýdyny gowy görüp täzeden aýdylsa we meninki del after şul plany men gowy görüp türkmen dilinde aýtdym diýe ona kawra diýilýär da. Kıytka çaydamda kawra aýdýan, sonra aýdýan, ol bir aýyp bir zat del, sonra idep alsaň we geljekde ne tip bolsa diýişiňe görä inni köprek afterskaydym muştoklaryna hödürlemek niýetim bar, dogrymy? Assam aýdýan ajyty men şu ýanky öz aýdynam kendir iderlak gördüm. Öz ýanky aýdynam hemmeten öz eň özündeki. Ine döwlet şan we şahyrymyz döwletiň goşgularyny özü Cemşit Batyr we öz aýdymçy. Olin bileje şoňulen tetmez ýa-ýa. Şey agdy bire taňry berdi ýa-da agdy berip gülen oglanlar iş ýaşat şu wagt. Şolaň janlar sag bolsun hawa. Durmuşda iň gorkýan zadyň näme? Hudaýa şükür gorkýan zadym da ýok. Bir Hudaýdan gorkýar Allah jana şükür. Galan adymyz Gulýal durmuşda ýaşaýar. Hemme parahat ýurdumyz, parahat gözellikde ýaşap ýörüp gorkýar zat ýok Hudaýa jana şükür. Toýa bardyň diýelim mysal üçin. Toýda boýlam şeýle bir şu zat bolsa, şu zatdan çekinýän, şu zatdan gorkýan, şu zat bolaýmasyn diýip. Toýdamy? Awa toýda. Mıdırdap azar berip öwredýän toý ýerlerinden çekinýär. Öwretýärler da. Käwre bar ýa onu şunu şeýtmer, onu şeýtmişlaýdyn şeýler, şundan şulaýdym aýdarsyň şu zatlar. Azar berýän müşterler bolýar, şunu toý ýerlerinden çekinýär, başga zat. Näme diýe türkmenler nakıl kasap köpölse mal haram öler diýämi? Eger dogry aýtýan zat bola bolýar, ama şu bilýän zatyň gelip şunu şeýtmeli, edip turkan bilen ýanky şu zatlar etýär, başga zatlar gülýär. Tankydyň gowusy gulağa ýakymly. Inni durmuşda näme zady hormat goýýan? Durmuşda ene ata hormat goýýan. O mehriban doğunun. Yok ağam. Kime diýemok? Näme zady diýen? Mesela ki näme zady diýende? Wepalylygy. Wepaly adama hormat goýýan. İşine hormat goýup, işini başlayan adama hormat goýýan. Zadyň gadryny bilýän adama hormat goýýan. Elinek bazada gadryny bilýän adam bolýar. Şu zady begerip ýaşaýan adama men hormat goýýan. Optimist adamlar bolýar. Barna şükür etmeni bilen adama hormat goýan gepin gysgasy. Ana gysgaçaýdan şonu diýdim. Sen üçin baýlyk näme? Baýlyk bir gözel ýurtda ýaşasaň, başynda çağılan wepaly dostuň doganyň gurşasy seni. O joňda şatlyk gülk ýaňlanyp tursa, ana şu baýlyk. Innik sora. Güç nämede? Güç nämede? Sen şonu giňişden sonra ber, o köp many berbilýär da. Şonu mesela şu näme sonra ber. Güç söýgüde, güç mähirde, güç wepalylykda, güç diýil dostlukda, güç hakykatçylykda, güç nämede ağam? Güç hakykatçylykda, bir wepalylykda da güç. İki jogaply soralarymyza gelýär, içinden birini taýlaýan. BMW ya Mercedes? Mercedes. UFC mi ya futbol mu? Men ara görüm o günü aýdaly futbol oýnayan ara joystickda. Futbol goýarýan. Goýarýan futbol. PlayStation'da futbol oýnayan. Tak, onda UFC'de görýän pikirimçe. Ondan şeyler hakkı edelim. Cristiano Ronaldo mu Messi mi? Cristiano Ronaldo. Conor mu ya Habib? Habib. Akıl mı ya edep? İkisinden bile olmalı. Akılım olmalı, edebim olmalı. Akıl olsa, akıllı adam edepli oluyor. Akıl olmalı.
kıl olsun ya. Atavay halipamız mı ya Nur halipamız? Nur Muhammed. Ol ikisi bir 3 yılda aydımçılar da olar deňeşdirip bolan nokta. Ama her kim Bilader gördüğün yolu şey var. diýsek, 5 yıldır aydımçıyımız. hawa ya hadir bir demesi qasam bir hilek kor. Şoň üçin ikisine de hormatly. Sorularımız bir geldik de bir gelmeli yerine geldik. Ýöne şu kel bir gyzykly bir zat edeli agdalarymyz üçin. Agdalar, muştoklar, siz kimde kim gyzykly, iň gyzykly tesir ýazyp we iň köp like kim alsa, şoňa Rahima 1000 manat sowga dedi. Doğru dämi? Mene gollayan Doğru. 1000 manat kim go tesir alıp, köp tesir ýazyp köp like alsa 1000 manat şoňkydyr. Habaryň bolsun. Ve Rahimaga berdin öz muştoklaryňa, bizim agdalarymyza bir aýtjak arzularyň, sözleriň bar bolsa aýtsaň diňläli seni. ilkilene şu çay kılıp görüp medya tamam adir koleksiyonu olanlar size işinin üstünlük arzu ediyen hava ağdı vire tanrı verdi ağdı vire olanlar da var o işleyeňiz töweleme ahlat etdiňiz adamı diýerine oşdun. Ene şu studiýan gurnan tätin studiýan olanlar var ýetlemde var işde oturýarlar tawatlar guramaçlykda şatykçan var tawatny aýtýar. Galbertin äme şular gully watanmazda ajaýyp bir owa döndürmüşde ýaşaýar. Şuň gadryny bilip toýlar köp bolsun Allahan. Şuň gadryny bilip ýaşaýalyň. Janyňyz sag bolsun Allahan. Elmi damada şutaýda meni gollap gören dogunçuklanma, uyanma, bakarjanma. Ne görýändiň uyanjan klibim çykardym. Ejemjanyň, kakamjanyň ýokduň bildirmän gollap gören. Uyan bakarjan we dogunma, aglanma. Altsan oğlun doğunum da alt oğlun abi. Tööleme. Şolar var. Mehman yegençiklerim var, kuwatçan var. Galbertin näme? Men şöyle aýdasyň bilen dady, şu men gollayan maşkalamy var, jigilem doğunçuklam, gelinnem var, barsak bizi meni hasam bir öýlerine bir aýratyn garayan doğunçuklam men şöyle himmeksiýony sawat naýdýan goýjanlar sag bolsun. Hemem näme? Şu Rozjan şu gödel watanmady hatam gödellütip berýän biz aýdymçylara ýaşlara aýratyn bir garayan mehman arkadamyň jan sag bolsun iýlik bak dişlerim damara wajatyn Allahan hemmeň gapyňda toýlar bolsun şo toýlarda bize de aýdym herlermek Allahan nesip etsin diňlejilerimizde de näme iýerlaň elbetde diňlejisi bolmasa aýdymçy hiç kim şoň üçin gollap Iýdarlayan şu köp sawatny aýdýan, iýdarlaň bizim sizin goýuny ýarayan aýdymlar çykarar nesip bolsa, goý toýlaňyzda şaýat bolary. Rozan sen özüň öýlendiňmi? Sana da sorak berdi. Ya nesip bolsa. Ha? Nesip bolsa. Mede tamada menim sorak berdi. Molki belki berenler hiç ki beni düşünýär. Ýa şu goý Ya bolsa. ente öýlenmedim nesip bolsa. Nesip bolsa. Öýlenmeli doğru dämi? Nesip İnşallah. o dileýär sana da näme? Uly bagy tardyp edýär. Sen toýuňda duranjan, toýuny aýdym aýdaryň nesip bolsa. Gowy dileýler size. Nesip bolsa. İşleňiz bolsun bolsun. Sag ol. Berdi näme menem ýene bir gezek medyatym adyna köp sag bolsun aýdýan täsin studiýan olanlaryndan da sag bolsun aýdýan we şeýlelik bilen sen bilen sag bollaşýar. Sag ol. Özüňe gowja seret diňe ýanky diýdiňe bambiçski täderlikden araşýar. Nesip bola ýerlaň nesip bolar. Bir kere gol alyň, töýünçe kılmaz diýär, doğru dämi? Ediler. Janyň sag bolsun. Janyň sag bolsun, görüşeriz. Janyň sag bolsun. Yine görüşüňizi ýaly dostlar. Gepleşigimiziň soňuna geldik. Rahim Bakşymyz ýani Rahim Gurbanow bilen gepleşigimizi gutardym. Sizden şeýler akaýşym Rahim Gurbanowyň Instagramasyny çykararyn. Gollamak isteseňiz geçiň gollan, agda bolun we gepleşik göwnüňize ýaran bolsa, like tesir ýadyňyzdan çykarmaň. Has göwnüňize ýaran bolsa, dostlarynız bilen paýlaşyň. Özüňize gowja serdiň. Görüşýänçe hoş, sag bolun.